Şu ors geldim, buranın bilim sisteması bizde Türkmenistan'da işlep görünü. Orsam şu tayda yürüytü oku yerler ne çünkü yürüytü açıldı Orta Aziyan halkı var şu tayda okusun. Yine cahilden bir cahil emele getiriyorlar. Yine yaşka kardeşimiz yani kovuyorlar geçti. Sağlık uğrundan okanlar, medisina uğrundan okanlar gatsap olup yetişiyorlar. Birine de öldürüp göveriyorlar. Ya bir neye doğru derman veriyorlar. Ya cahil öldüren bilen o. Hemen sözüne olur tavsırlar nime vada. Halkı kırmalı. Bolsa bolsun, bolsa beş olmasa 20 at göveriyor derman işte. Ya moğlumları benim mer oturan moğlum var mı? Bir çağıramızın azıcık göriyetimi giyinen ya bir bilgili şuda şeyle deyip çözü oturan çağıramız var mı? Yok. Häzirki çağlardan sorasaň Hudaýa şükür. Ana berilen jogap şu. Okak geldim, 5'lik aldım, 3'lük aldım. Nada 60 manat berdi. Allahu ekber şoňradan gitdi. Institutu, üniversitede gutaranlar ýaşlanmak kariyerlerde vagon düşürüp berler. Gum ýükläp, sement düşürüp iş tapylýarmy. Bu okuwy bergi bilen. Ine şu sada halkyň içinden bir garyp halkyň içinden çağamy oğlumy gyzym okudaýynyp oku uğraşsynlar biri. Şoň ömür boyu bergiden göz çıkmaýar. Okatmak üçin bir ýerde işlemeli, hokman ýurduny öýüni taşlar men oğlum okatjaklyp ýa Türkiýe, Russiýa gider. İşler olan pullymy. Oňa okuwyny gutorup gelerem bolyn, olan maňlaýyna urşa gitmede gutorup geler Russiýada bolsa. Olmasa da urşa pidaýa berer. Al canım gurban saňa arkadaşam diýişdiýärler Putina. Onsoň gelen soňam şol diplom geçerli geçersiz saýylýan bir nemeleri bar olan. Pul gazanmak üçin bu hiç çalışma izni ýaly bir zat oňartýarlar. Şu orada den işläp bilen ok. Oň üçin bermeli bir topar rüşvet, para vermeli. O diplom haçan kullanmaly, haçan şol hünäri oň ýadyna okanlar ýadyndan çykyp gitýär. Ol oğlanyň ýa gyzyň. Döwletiň ýurdun